Qadirli tomoşaçılar, üns berin. Bu videonu açanınız üçün köp minnettar. Yöne görmeye devam etmezden ozal, size duyduruş vermelidirin. Yartukuluk restoran, Yartukuluk kargo. Inde müzika aydımsaz distribütsiya ve PR labeli. Hödürleye. Məhriman ildeşler, hemməqdə salam aleykum. Blog öğretmeye devam edeceğiz. Go operator entek toplanıq. Şunun üçün öz-özümə operator, rejissor, montajör, stilist, make-upper, yani hemmesi yönü sponsor, поддержка Yartukuluk. Yartukuluk İngilizce suyucu etli somsalar şutaydadır. Hədir mən iyip içeyin, ondan sonra bugünkü mıhman bilen sizi tanıştırarım. Uzağa gitmeyin, mən gelənədir. Vlogun ikinci bölümünü görən olsanız xabarınız bardır. Men Tərdöyə göçdüm. İndi olsa yekə özüm yaşayan. Room tour etməni entəyim tayin dəl. Səbəbi heç zat yox. Холодильник, стиральная машинка, gaz plita, uçuk, heç zat yox. Даже lampochka da yox. Nəmi barlığını aydıp bersem, has tez bolar. Bar zatlardan matras yatmaq üçün, yakında stol aldım işləmək üçün ve çay içmək üçün çaynik var холодильnikdə deyən. Kuxnyada. Oldu. Yaşayanıma 2 ay bolup geliyor ve birazcık olsa da plus minusları bu arada aydıp geçeyin. Pluslardan 7-24 imsimçilik. Hiç kim ünsünü bölmeye. Sosyetlarından başka. Banyo, duş, tuvalette ne açsa da oturman deysen oturup bilen. Hiç kim kapını vurup ey öldün mü ya deyip gıygırmaya. İslendik vaxtı mıhman çağırıp bilən. Yani men случаемda девушкам çağıran vaxtı qonşuma bir gece parkta uxlab qayt deməyin gereği yok. Trüsüde yaşı onsuz arkayın aylanıp bilən. Şemalla deyip. Minuslardan bir köp pulu gidiyor. Bu elbette dine menin случаемdadır. Yani texnika mebeli yok sebepten. Yönü şonda da bir köp pul gidiyor. Men rasxod daxod xatavını alıp barayan ve plus minus şeylerek çıkıyor. Kvartira arenda üçün 150 dolar gidiyor. İyi magazinden yani marketlerden alanım 75-100 dolar gidiyor. İyi restoran kafede 280 dolar gidiyor. Eyen 5 dolardan geçti bir ayda. Bulardan başka mıhmançılığa gidesin geliyor. O bu diye görüşesin geliyor dostlarım bilen. Gezilince çıkasın geliyor. Tədə in başalasın geliyor. Zala gidip kaçatsa desin geliyor. Yani apetit güçlü yönü aylık kiçi. Böyle gelin qalanını indiki bölümde devam edeli. Hədir olsa interview başlayalı. Sen kim? Nereden? Men adım Batır. Marbayramallan. Hays köçesinden? Köçen adım bilem o ara nemeden. Tədə yolda Ayxan Ölbeşik deyinə bilən. Zakireke barşanda köçenin başında yaşayıp tanısam şunu. Kimin oğlaya Zakireken? Pehlivanın. Kakasına pehlivan niyalar. Evet. Bilmedim de. Hatını Cemile var. Ay yok, al bilmedim. Oğlu Kudrat var. Görsem tanıymasam ulu olunum ol. 91. yılın. Yadıma işte o pehlivan aldım. Tamam, tanışın mı neyemem ol, karınlaşın mı sen? Ya ben tanımak, biraz sorayım dedim. Kaçan ve neyme höves bilen TikTok account açtın ve şu gün içinde yürüdüp barayan. Başta ben TikTok'a giriyordum. Negatifçi diye girem yoktum yani beydiylemem adamlar. Önkü negatif çeken olam demesinler de video yüklenmektim.
täzelikler esasen öz gırklanyanlardım üç köşk täzelikler olan için ýöne video görmek için ulanıp gördüm. Son gördüm. Benim Türkmenden bilemken tuvalama köpeliyat ama benim geley benim bir başından burucundan hani nemedik göreyim deyip bir hil olva özmem havarım yok. Maskara oldum mu, avtoritet kazandım onu bilem yok şey başlak gittim ay. Köçede ýören wagtyň tanaýalym. Ay tanaýalar ay. Yani yanına gelip tam surady düşeli diýen ýa-da autograf alýan adam barmy? Ba bizim TikTok'ta tomaşaçylarymyz, fanatlarymyz, gowulýan oğlunlarymyz. O tuvalama bilem ay men oğlunlar bilen düşünşen gıylar bilen bir hili aram oldu hella garap. Gyzlar söýýärmi ýa sevýärmi? Bilem o gıylar söýýärmi havarym ýok indi sorak göremedik öňümizden çykandym. Men nähil görýän diýip mysal üçin. Gyz arkadaşyň barmy? Yani dewuşkaň ýa aýalyň? Yok, keni öýlenem yok. Söýülmem yok. Bu doçuluğa da TikTok'tan gidämel bolduk. Şey dämedegini. Keni öýlenmedim bir gelen. Ay iki geze öýlendiňmi? Yok, eni durmuşumda durmuş gurup öýlenmedim diýenne bir gelen. Ay iki geze hem. Gerek. Ona iki kere öýlendim diýärmi? Näme diýänme, näme gepleýänme düşünýänler az. Bilýän? Men häzir Liboy bir videom tutun, şunu näme diýmek istediň, kime näme aýtmak istediň, Liboy videomyň menne nemesi bar. Näme diýilýär? Panyatiýasy. Taýyn jogaby panyatiýasy bar o. Onda sen diýjek bolýan, sende samsyk videolar ýok TikTok'ta. Yani hemmesi manyly, mazmunly. Emmesiniň manysam taýyn mazmunum taýyn o raspsanyýasyny düzüp diýýän aýdýan görýän diňleýänken many çykarýan az. Men diňläp many çykarýan az. Oturup pikir eden oklar bula agzyna näme gelse gepläp goýardy, barat. Soňa meňleşler. Bilýän? Ýanky diýişim ýaly gelip menden Batır yok şu videoňda bize bir suw dessene näme diýmek istediň, näme maksat bilen gepdin, birine bir zat kakdyrdyňmy? O ya planyny alaman şoň üstüne bir zat kakdyrdyňmy diýip sorag berýän, ýok garaz. Göne hate edýärler, diými? Gön şon ýaly. Yani düşünse düşünmese srazu palan edeyin, sen ol, sen bul diýip hate edýärler. Şon ýaly. Hate näli göterýän? Yerine uğrat, sözü men Liboy garşyndaky adamyna uğrat bolýan, yer hili adam bolup bilýän na, bilýän. Sana birisi o dip yazsa da ya dip yazsa sen hem onun aşağına girip özüň dip yazýanmy? Yok, men kayadan bolsa men özümün ka jogap beren, men onka baryp oň bilen işim yok. Diýme ol maňa söýsün. Dogrymy ýalanla? Ol günäli o bolsun, men özüme ýylyň günäsini göterip ýa ýyle ýerenip görünmek hiç islemeýän. Yani hate sen jogap bermeýän. Bermeýän. Özüme değişli videolarda bağ bolsa 2-3 tane edip jogap berýän, ýöne oň videosyna baryp men işim bolmaýan ýaly. TikTok'tan pul kazanýanmy? Mago. Ay ummasy da baýar ýaly galyp gider ýala däl ýöne. Kösenen yerinde yol kirey bolýa, udaýany kirab. Näçe mat kazanýan? Ey men hasaplanmam, men şuna bana dogruýmasam hasaplanmak ýöne badyr bir ayda 150-200 berak az Dollar. Esalam Türkmenistandan baleşikler çilim pulun ommory watýalar udaýany. Yani sen diýjek bolýanyň patpişiklaň ýany agzalaryň sana güli berýär, herkeli jeton berýär, sen o jetonlary gülleri dollara çevirýäňden ýola töleýäň. Ay yol kirey çilim pulu şeýle ulanýan.
TikTok'tan başka nämeden gazanyan? Bir yerlerde işleýänmi? Birisine hizmet edýän, bir zata satýan? İşleyen, iş yerimde men 2 aýlykly işte işleyen 2 adamyň yerine ýökölmi işleyen bir Hayratyn bir gurumy bar. Bir 4-5 işgarlyk gaýgaty ulluk anam däl ýekeje başlyk bar. Çoponçulukda oğudu, hatta baş çopon vatdı yerler aşonku yalı 3-4 sana işgar olup işleyer. Yani men ýökölüm 2 adamlyk işlep 2 adamlyk aýlyk alýan. Näçe manat çykýar? Aýlygy dollary uzun näçe bolýar? Telede alýanmy? Liramy? Lira, Türk lirasynda. Lira häzir pul däl. Lira pullal? Evet. Dollar berýän ýok, dollar bolsa aljak bolyn beren oklara. Ya oyunsuz eğer takalsak $1000 geçen mi aylığın? Şu töwerekler edil geçip ummadı geçen ok yeter yetmeler baş onçurak. Näme soýan o pulu? Ýoňa ýodan bolýardy mawa inni birazjyk göýberdim. Çalt eýlen bilýän. Näme goýberdiň? Näme eýlen bilen? Inni ýa entemene keyfe diýen ýaly. Opşam mojoluň olmasa bilýän, mojolup bolmalyň üçin çaldyrak. Toya pul toplaýanmy? Toya 2 safar topladym, dağıttım. Toy sebäpkär tapylmada puluň manydy ýok da bilýän. Son ýaly. Onda gel şu wagt agzalara yüzleneli. Eğer arasında görýän bir owadan bay bolsunmy gyz? Gyz bay bolsunmy? Bay maşgaladan bolsunmy? Bolup biler o bolsa kim del? Ne bileyim bir yalan ederim ka. Biografiýasynda avtoportretini bir çekip berseň, näkilerek sana ayal gerek da, yani девушка kачестволарny aýt. Biz şu wagt agzalara yüzlenelden aktivni poyska çıkaly, gözläli. YouTube'dan, TikTok'tan gudaçlyga gidelýän da umumana. Tamam, bolýar. Näkiler gyz gerek? Bay maşgaladan bolmaly. Daş keşpi saçın haýsy renkde bolmaly? Gyz maşgala saç var, gara saçdan başga saç gelişen o. Bilýän şonu. Men öz pikirime şonu ýaly, çağlar renk berdirýärler. Gat görmäň bagışlaň bolan enem pagyryň saç ýaly gelişen o köp gyza bilýän. Boyasınlar, gara boyasınlar, ýalpylap duran bilýänmi? Emmekşiň saç tebigi oğudunlugy bolup bilmez, ol ýaş gidýär. Ol hemmekşä belli zatda. Umuman sar diye, ak diye bilet yaşıl saçlar amma son kaldı. Gök yaşıl. O yaşıl, kızıl bay. Yani öllerin maşin, velosiped, olbul yal edip tüvelime kras kalayalar diyecek olan bolan okta. Gelişen ok yıllar, kösenmen ay kuday var gelişen ok. Oğlanlar nalat man kösenmen. Tevi oğudunluktan başka oğudunluk hiç yerde de yoktur. Son yalı. Gözü haýsy renkde bolmaly? Göz olamar Hudaýyň beren, Hudaý tarapyn berilýän göz de, el göz burun hemme Hudaýyň berenni sen eýlek gatsaňa mütködi bilmeýän, beýlek gatsaňa mütködi bilmeýän. Ol gözü bolup görübilmeýänlere de ýasna zat. Bilýän? Kilosy näçe bolmaly? Kilo Senden agyr bolmalymy, yeňil bolmaly? Men yeňil bolsun. Men 65 kilo, menden yeňil bolsun. Boyu näçe santimetr bolsun? Boy men boyum 183, 182 şeýle men boyum. Oğlum menden gyska bolsun, uzun däl la ya. Gyz uzun bolsa oğlunum kelte bolsa helil bolmaýan. 1.75 olsun. Şeyler aktarım yani. Gyska da bolup biler. Gyz maşgala, gyska bolsa aska bolar. Onda jemläli, demem. Mehriban ildeşler, şu wagt biz aktivni poyska başlaýas, yani batyoga ayal gözleýäs. Yani araňyzda ya tanış bilişleriniz bar bolsa, bir gyz maşgala, boyu 1.75 ya ondan kiçirek, kilosu 65 ya ondan azrak,
Saçı gapgara olsun, başka renkler bolanok, tebegi renki olsun ve Baymaşkaladan. Pulluca. Ay gara toydan soň bergizjek bolan gyzykly bolmaýar. Şoň üçin toy bergizjekseň gowul ýaşaň üçin ana. Toyu öz boyuna alıp bilen kız gözleyes. Tesvirlerde sizden haýyş yazın. Instagram'ı olsun, TikTok olsun, linkini yazıp koyverin. Aktivni poýskda biz. Yani biz diýenimiz batýa gözleyes. Rahmet. Dowam edýäs. Türkmen TikTokerlarının arasında iň halayan ya da respekt berýän 3 sany TikToker, blogger adam. Yok, man TikToker bolmaly, umuman sosial ulgamlardan boýdy bol. Davay birinci TikToker, ondan soň media ulgamında. Türkmen TikTokerlardan kim makaýmyn? Özümden başka hiç kim tanamak diýen. Yok, yani bilýän men o TikTok çıkýar. Respekt berjek adam yok, değil mi? Birinji balaşy men Türkmen blogerlerden ýaşy usta, ýaşy oşun. Men Instagram marydýan esatan aňa TikTok'dan bilenmok. Başkası videolarını alıp yükleýärler mi görýän özüme. Pakara şolay men üçin neme TikToker däldir on blogger. Şo ýaşy oşun usta, çerýä malady. Hip barsam men aňryk barsam Автограф alacak sen. Salam alaykum diýje oňa men. Onu tapjak men nirde de oldu, nirde ýaşaýanym bar. Ana, şoňa balet edýän men kime balet etmeden. Ronýaly. Başka yenem 2 sany. Yine 2 sany kime gyýlaram mamy gyýlardan. Ähli umumy. Gyýlaňa hemmes tugulmy TikTok'ra gyýlar. Kim diýsem kama? Arasında haýsyny saýlap bilen ina şol prям kontenti güýçli diýip. Ya da tanslary gowy diýip bilen. Pikirlenir, zor gat pikirlenir ýara bulay. Kelleňe birinji gelen aýdy ber. Birinji gelen men TikTok girmäkä men Instagramda videolaryny dinleýärdim, purkol çykdyny üstlerýärdim. Biziň oýanym bilýänsiň. Kim? Oýanym TikTok'da. Men TikTok girmäkä men şoň Instagramda da videolaryny görýärdim. Şuada öz TikTok'um bar, oýanym bar. İstanbullyň bar. Sen tanaňam. Ya. Adam Türkeşýän näsiň den gyýlar bilen. Näme bolly gyýlardan şonu görýän men. Görýän diýen ýalňyş düşünme. Görýän näme? Neçe ýaşynda o? Hemmedi maňa ýakyn, jana ýakyn, hoş. Gülüşmeli ýerine gülüşýär, söýüşmeli ýerine söýüşýär. Gerek ýerine söýüşýär. Neçe ýaşyna bilen mokşoň 30-dan ýokarrak beýdýän ýalňyşma. Şoňa toy edýäriňmi? Geljek geldi aýtdym. Sorap gördüňmi ja? Gün batar yurtlarda, yani Zapat'ta bloggerlar, TikTokerlar biraz auditoriya toplap aýdym aýdyp başlaýar. Sen haýsy janrda aýdym aýdyp başlarsın? Men aýdym aýtjak gel baratok. Men hiç ýyl aýdym aýtmaýan. Ýöne gollo berip bir süýräp başladylar. Men şo kıskacık koşkucuk bor, değişmecik bor o. Birine kaktırma var burada, hatta şolar alaymadan men aýdym planny bilmeýän aýdym. Türkmen aýdym tak dinleýän. Türkmen aýdymlar halan ýirenilmez, hemme aýdym diýilen ady üstünde aýdym gowurlýanlar bolun has bir hili bir arkaýyn edici, göwne jaý şehtin açan aydımlar var, şolar dinlemän gowurýan. Aydym 3 sany aydymçynyň adyny şutaýda belläp bilersiňmi? 3 sany aydymçymyň adyny biziň türkmen aydymçylarymyzdan birinji gitarist biziň Pelwan Almaz. Birinji oçur onu hökman dinlämeli men. Täze apys çykardymy?
Yetişseme birinci orun, yetişmeseme 10-njy, 1000-njy ol diňler men oň aýdymlaryny. Ikinjem toy aýdymlar, tansawalyň aýdymlar men atdaşymma çapaýyp atyr. On diňler gowy aýdymlar bar. On diňler nokman üçünjem gyýy bolsun, nijek bolsaň kim makaly gyýy. Gyýylar tanamam, gyýylar bilen aram gowy bolan üçin kim mahım maaş var, halka aýdmaýdyan mahım maaşy. Ana olam erbetler. Ay şol olsun. Gelecekteki planların nähili? Türkmenistan'a gidecek ya İstanbul'da kalacak, bir yerlerde işleyecek, oturacak, duracak, yiyecek. Gelecekteki planım Allah'can birincisi bir hekde bilýän näme etjek gidip bolsa sörde de bolsa tapady ýok, aňada bolsa da tapady ýok. Öýlenmek, gojalyp golmak, iýlemeňdeş. Bagtly durmuş emmekşem isleýän atdal. Birinji plan maş ol artyk. Maňly kysma diýişi nirde de bolsa gawatlarda tapur tupur birinji plan ma öýlenmek, ikinji plan man baýap galyp ösüp gidäsem dagy men gidip ýurdumda Türkmenistanyň halkyma hyzmat etjek. Başar ýurdu hiç aklımdan hem geçiremok. Şeýle pikir edýän mena. Galanam Allah'ın işidir. Nesibede bolsa yurdumuzda, halkymyzyň içinde, öz owamyzda artyk nirem şäherim bolsa, Aşgabatym bolsa tapady ýok. Ýöne ýurdun içinde halka hyzmat etmäni gowy men. Başar ýurda pikir edemok. İstanbul gowy göreň. Öňge görýärdim inni alanmok, inni bir hil gidesim gelýärmi ýa ýerit gödesim gelýärmi opşom bir hil ýadadym özüme. Ýürenýän niseň ol aýyp bor. Ýürenmez bolun çöregi ýenýärdir näme-de bolsa. Ýadatdy ýöne, bir kemi ýadatdy. İstanbul'da yaşamak gıyınma? Kıynnal. Ay gitdiýçe kıynaşsa ýöne kıynnalla. Hemmerem diňe İstanbullal durmuşyň özü nilik barsaňam özüňe bagly ýaşaýyş men pikirimçe. Şol ýaly. Yaşlara, bizim ağzalara, patbişiklara berjek maslahatyň özüň ýaşaýan, şu 30 ýaşyňa çeli gelen bir öwrenen zatlaryň bar bolsa, şolar bilen bir paýlaş, seniň eden ýalňyşlyklaryňy ýaşlar etmesin. Köp çıkmasan gowy. Öýüňde, hojalygyňdan girip çyksaň, TikTok ulanyňmy, Instagram ulanyňmy, telefon ulanyňmy, telewizor ulanyňmy garap öýüňde sen gowy men pikirimçe. Köpçülüge çıkan goňgurhili gyzykly bolanok. Ay öýde bolunkan entemeň diýjek bolýan namumman. Ýatýan telefonyň üstünde maşagyndan nirsinden oynaman gowy görýän bolsaň. Ýanky halka peýdaly adam bolup ýetişmelim diýen mene. Başga da näme peýdaly maslahat sen berýärmiň mene öz pikirimi öňlemämi gurrun berdim başga da bilesin gelýän zatda bolsa neme kameralyň aýrandan gurrun berýär. Lişni aýratyn ýerlerini injejik kırlaryny. Bala, hemeňize rahmet, teşekkür, spasiba. Indiki bölüme garaşın. Bu bölümde like, podpiska, tesvirlerde gyzyň linkini ýazmak ýatdan çykarmaň. Batýok garaşa. Görüşäs. Düýün saçak taýynlar o ýeşýär. Türkçe menen bilemok. Bilme olman, näme etjek? Ene dilini öwrensen ilki türkçäni öwrenjek bolmaly. Yani. Yo değişýän düşünje bilseň bolsa öwüşmän. Galan zat goý.